Türkmenistanyň terrorist hökümetiniň Watan habarlar mediasynyň aýyň 7-sindäki beren gepleşiginde öňden hem dowam edip gelişleri ýaly. Ýene-de özleriniň sowatsızlaşdyrylan halkyny gorky astynda saklamak üçin bilkaslaýyn türkmen halkyna garşy gorky ýaratyjy propaganda çärelerini geçirdiler. Dünya döwletleri tarapyndan gadagyn edilmedik temmäki önümleri, elektron çilimleri, esasan hem suw çilimini çekip we çeken pursatlaryny surata düşürüp öz şahsy ulanýan sosial media hasaplarynda paýlaşan watandaşlary döwletiň gorky salmak boýunça jogapkar işgärler tarapyndan tutsak edilip mertebelerine degildi. Şahsiýetlerini keçi düşürüp maskaralaýjy bir usulda döwlet telewizionyasına çykarylmaklary sowatsyz we çäresiz ýaşaýan halka gorky salmak üçin bilkaslaýyn alınıp barýan terrorçylykly hereketdigini ýene-de bir gezek ýatlatmak gerekli. Emma welen ekranda görkezilen vatandaşlarymyzdan has ötürü jenaýetçi toparyň görkezen kanunlaryny gödök gozup gelýän Berdimuhamedowlaryň ýegenleri, olaryň çağalary we dost ýarlary bu görkezilen kanunyň daşynda galýar. Şolaryň ulanýan sosial medialaryna seredilende bolsa, şolar ýaly keyip sapaly geçiren günlerinde spirtli içkiler içip suw we elektron çilimler çekip duran suratlaryny duş gelse bolýar. Indi bolsa orta şeýle sorak çykýar. Näme üçin bularyň hiç birisi ekranlarda görkezilen vatandaşlar bilen deň katarda Watan habarlary mediasyna çıkarılmadı. Köpçülükleyin halka yetirilýän döwlet media serişdelerinde döwlet adam üçindir. Watan diňe halky bilen watandyr. Halk hazynadyr diýilen ýalan şygarlar bilen her bir watandaşyň hak hukugynyň we kanuny hukugynyň bardygyny açyp görkezseler-de hakykat tersine görkezýär we ýene-de şol halkyň hak hukuklaryny elinden alýan jenaýetkar hökümetiň we hukuk goraýjy işgärleriniň özlerdigini bu eden işleriniň üstü bilen özleri suwd edýärler.